Türkmenistanda it uruşturulmagynyň meşhurlygy saklanýar. Häkimetlerin gadagan edýän şeýle çäreleriniň biri ýekşenbe güni Türkmenabadyň golaýynda geçirildi. Müňe golay tomaşaçynyň üýşen ýerine Adatlyk radiosynyň yerli habarçysy hem barp gördi. Ýekşenbe güni itleriň uruşturulmagyny görmek üçin baranlaryň sany habarçymyzyň çaklamalaryna görä müňden geçýär. Bu üýşmeleň çärje etrawynyň bir owasynda Amaderýanyň kenaryna golay uly meýdanda gurnalypdyr. Habarçymyzyň uradan suratlarynda boş giň meýdanda iňňän köp adamdan ibarat uly üýşmeleňleri görüp bolýar. Adamlar uly topar bolup durýarlar. Boynuna ýüp takylan uly alabay itleri tutup duran adamlar hem bar. Tomoşaçylar esasan orta ýaşly erkek adamlar. Bu çetdäki owa häkimetleriň gözünden dasyrda bolup, bu it göresine gelen köp sany awtoulaň durulgysy ýoldan köp görünmeýär. Dip habarçymyz aýtdy. Habarçy it uruşlarynyň gadagan edilmeginden soň olaryň şäheriň daşynda ýaşaş çaýlaryna golay bolmadyk açyk meýdanda geçirilýänligini belledi. Indi it uruşlary gelim gidimli göze düşýän ýerlerde däl-de şäheriň ýa-da owularyň çetlerinde geçirilýär. Çet owularda geçirilse polisiýa hiç hilpätkelçilik görkezmeýär. Polisiýa asla gelmeýär. Esas talap uruş çetde ýaşaýjylardan hem hiç şikayet bolmaýan ýerde geçirilse bolany. Öň bu ýarışlar Türkmenabadyň özünde gün ortasyndaky täze aeroportyň golaýyndaky çölde köne atçylyk sport toplumynyň çäginde geçirilýärdi. Habarçymyz häkimetleriň it uruşlaryny guramagyň resmi taýdan gadagan edilenligini aýtmagyna garamazdan, bu gadagançylyk we onuň sebäpleri barada resmi taýdan düşündürüş bermeýändiklerini, meseleniň metbuatda hem gozgulmaýanlygyny belledi. Bu aralykda it uruşlaryna il içinde gyzyklanma saklanýar. Libapda şeýle uruşlar her 2 aýdan bir gezek geçirilýär. Ony görmek üçin her gezek uly märeke toplanýar. Her 2 aýdan geçirilen bu it uruşuna müňlerçe adam tomoşa etmäge gelýär. Dip Libapdaky habarçymyz aýtdy. Ol käte polisiýanyň bir ýere jemlenen köp awtologları görse üýşen adamlary gowy başlaýanlygyny belledi. It uruşlaryny guraýanlaryň we oňa tomaşa etmek üçin baran adamlaryň gadagançylygy bozmak bilen baglylykda ýyzarlanmagyna degişli ýagdaýlar azatlyga ma'lum däl. Bellemeli ýeri soňky ýyllarda Türkmenistanda it ýarışdyrmak üçin Diyetxanyň gurulşy döwlet derejesinde planlaşdyrylan proýektleriň arasynda gozgalypdy. Türkmenistanda soňky ýyllarda alabay itleriniň wagty güýçlendi tutuş ýurtwançylary köpeltmek üçin merkezler döredildi. Şol wagtda häkimetler ideksiz itleri tutmagyň rehimsiz usullaryny olary wagşylarça ýok etmegi dowam etdirdi. 2022-nji ýylyň Tomsonda itleri rehimsizligi gadagan edýän itler baradaky ýuridik kanunyň kabul edilmegi de häkimetlerde we jemgyýetde itlere rehim şepagat artdyrmady.